Iň populyarny crossover şu Türkmenistan'da. Hemme salam. Bugün abzorda bizim yurdumuzda iň populyarny crossoverlaryň biri müňlerçe adamlaryň arzuwy Highlander'ın 3-nji pokoleniýasy. Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. Bu maşinimiz biziň 2019-njy ýylyň gowlanlar. Radnoy Ak'tyr. Soraýanlar, Radnoy Ak, renkzat öwrülmedik. Aşakda men nomerlam bolar, şoňa ýazyp, jaň edip, menden win koduny alyp bilersiňiz, kime gyzykly bolsa. Abzory birinji maşiniň tarihinden başlaýyn. 2000-nji ýylda Toyota kompaniýasy Highlander'y görkezdi. Birinji pokoleniýasyny elbetde. 2001-nji ýylda satyba çykarly. 2001-den 2007-e çenli birinji pokoleniýa çykanlar. Soň 2008-den 2014-e çenli ikinji pokoleniýa çykdy. Munymyz biziň elbetde 3-nji pokoleniýa. Bular 2015-nji ýyldan 2019-njy ýyl aralygyna çykanlar we restyling boldy. Serediň öňüne başdaky çykanlardan öňü ütgeşikdir bu. Men häzir şu ýerde 3-nji pokoleniýaň dorestini goýjak we şunu serediň deňeşdiriň. Soň ütgedi. 2019-njy ýyldan soň bu kuzowda inne Highlander çykkan däldir oglanlar. Şu wagt Highlander'ın 4-nji pokoleniýasy çykyp otyr. 4-nji pokoleniýasynyň abzory elbetde kanalda we geçip görüň, aşakda sylkasy bolar. Geçişdirip görüň 4-nji pokoleniýany biz uja abzor etdik. 4-nji pokoleniýa 2020-den başlaýar we şu wagtgacha çykyp gelýär. 4-nji pokoleniýany men 2 sapar abzor etdim. 3-nji pokoleniýanyň bu 2-nji abzory. 1-nji abzor men iň birinji maşinim. Men Türkmenistana gelemde mende Highlander bardy. Köpüňiz bilýäňiz. Aşak iň başyna geçseňiz kanalyň birinji maşinim Türkmenistana diýip men onu aňarda işläp ýörkam, daşarüft işläp ýörkam. Alypdym, geldim, soň satdym, soň ol bu meseleler şey dip bu atlek süpürün bilýäňiz. Men bu maşiny gaty gowarýardym. Highlander diýip biziň ýurdumuzda gaty populyarny bu. Edil daşar ýurtda bilemok näkelekligini ýöne biziň ýurdumda gaty eret populyarny. Hemme kişi gowarýar. Sebäpleri näme üçin Highlander gowarýarlar? Elbette birinji bilen bu Toyota. Biziň ýurdumuzda Toyotany gaty gowarýarlar bilýäňiz. İkinji bahasy. Başga crossoverlara seredende bilen bahasy amatly gelýär. Elbette bärde de Toyotanyň nadýojnulygy, motor, korobka, ähli gowy, remont edip bolýar, zapçaslar arzan. Hemme pluslar aýdyň, diňe plus şu maşinda. Minuslary elbette bar. Minuslary eýleki crossoverlara seredende gatrak, ýörüşi, çala, pes bolup biler. Ýöne men ajawut edem okdum. Men sürdüm bunu gelip 3,5 motor, 270 atym güýji. Как бы ýörüşi da gowy, 0-dan 100-e çen 8,5 sekundda çykýar. Mesele ýok, ýöne häzir BMW X5 da bilen deňeşdirende hasyrda alýada. Ýöne o taýda baha wapşe başgaça. 10 san Highlander alyp bolýardy X5-iň bahasyna. Indi Dashwid bar da aýtyp beren. Dashwidne bizde hiç ýyl pretenziýa ýok maşynyň. Gowarýar, menem gowarýan, gaty köp adam gowarýar. Bu 3-nji pokoleniýa, 4-nji pokoleniýadan populyardyr. Men başda öz maşynym şu abzor goýdum. Ondan soň biraz wagtdan soň 4-nji pokoleniýanyň abzoryny goýamda, jaň edip şu Highlander barmy? Highlander goýupsyňyz. Ha, bolýar, gel. Menem bilem o bu Highlander diýenni. Getirip ona 4-nji pokoleniýa, bul däl, men eýlekini alman elim diýip. Şo wagt gatken adam jaň edip de her ýerden jaň gelýärdi. Videoda rekomendasiýa düşdi, TikTokda, YouTube'da, Instagram'da. Görülmedi gowjarly. Her kim jaň edip Highlander sorýardy. Onuň men olary ýanky 4-nji pokoleniýany hödürlýärmi? Ýok, şu gerek, imni şu gerek diýip.
Imna mını bizde has gowuryalar olanlar. Zapçasti elbette 4-nji pokoleniýa bilen deňeşdireňde bärde arzan. Ýöne 4-nji pokoleniýa has täze de, has ýeňilleşdirilen, has bir daýow. Onu ja her kim öz kusy, na vkus i cvet towarişan etdiler. Hökman suratda siz ýazyn kommentariýada. Siz 19 Highlander gowurýaňyzmy ýa-da 20-ni? 3-nji pokoleniýamy ýa-da 4-nji pokoleniýa? İkisiniň suraty şurada. Haýsyny saýlardyňyz? Egerde siz ana bu çok haýsyny alasyňyz allysa özüňiz sürmek üçin, satmak üçin elbetde oň bahasy gymmat bolar. Özüňiz sürmek üçin haýsyny saýlardyňyz? Hökman suratda kommentariýada ýazyn, like çaşoýun, dostuňyza paýlaşyň, 100 000 ýeteliň. Ýene bir gowurlanyň sebäbi maşin beýik. Serediň. Maşin beýik, aşağı degijek zady ýok. Şu wagt beýiklik diýdim bolyn. Näder şu maşin geçsin aýtbajak. Turistler gelipdir. Mikroawtobusda geçsinler häzir. Görşüňiz ýaly maşin beýik oglanlar. Aşağı degijek zady ýok. Hemmerik bolýa. Çölde sürýänler bar Highlandery, çölde işleýän başlyklar zatlar bar, ana Highlanderda gidýärler. Ana şu taýyk mesele ýok, hiç pretensiýa ýok. Bize çölde döwülip ýatany hem görmedik, şuňa batyp ýatany görmedik. Aşagyny degip ýatany hem görmedik. Siz gören bolsaňyz hökman suratda kommentariýa ýazyň. Beýik diýdimi? Zat ýazmaşdy. Indi men sedan sürýäne pes maşin. Priyadan geçýäs, Lijaşydan geçemizde haýyrlapçyk geçýäs. Highlander sürýänler bar, onuň Erik sürýänler bar. Ýa ýyzyňa gelip dirap signal basyp, "Ey behitmäge gaýrat edik, Highlander sürýänler, Erik sürýänler." Belki diýerlerdi. Opsiyon bir sedan sürýänler bar, pes maşin sürýänler. Sizinki alak däl, gönü geçip gitmeliň zat ýok. Degýär, aşağı düşüdük, pes olbaşydy. Şolu aýdaýyn diýip gördüm. Istoriýa çekeýin diýip gördüm bolyn. Kakrasyny video çekdik şurada aýdaýyn. Highlander we şuňal beýik maşin sürýänler, Jeep sürýänler, crossover sürýänler. Gaýrat ediň. Lijaşy zat bolanda, bizinki alak kiçik maşin Lijaşydan haýaljak geçende ýyzyna signal basyp dirap zat edip sögünt etmeň. Sebäbi bizinki Jeep däl beýik däl, sizinki duýmaýar Lijaşy zady. Bizinki oň alak däl düşünün. Zavodskoy 18lik tigirde elýär olanlar by. Michelin pakrişka elbette, Ingo pakrişka. Şuň öňüne gowja ünseriň olanlar. Men owadan görän, sizem owadan göränsiňiz. Bu restyling edilen olup gitýänler. Restyling doresti, restylingdan öňü men goýjak şurada surat oň öňüne serdim. Onu kan owadan göremok. Kuzga şol bir zat. Ýöne bu restyling edilen, restyling bilýäňiz de owadan ýalar. Restyling diýmek abnavlad etmek de owadanlamak. Düşünüňiz. Öňüňiz asyrjy edýäňizde, remont edýäňizde öňüňize ýana edil şoňalyk, bu da şoňa ýüzlerce geçilen bolýar, restyling edilen. Köp restylingde motor korobka düýtkä, ýöne bärde ütken zat ýok. Serdiň el faralar owadan. Salona geçemize. Resk aýdaýyn. 43.300 geçen maşin soraýaňyz, köpüňiz 43.300 probegi, milla. Torpedas owadan, torpedas göwnmeýär ýa, olanlar serediň. Yumşajuk. Görýäňizmi? Pinoplastiýaly materialdan edilen yumşak bir helek. Pinoplastyň ýüzüne koja tiklenýärlik. Köpüňiz живойым göränsiňiz elbetde. Multirulmuz ba, hemme de kontrol et bolýar. Elbetde klimat kontrol elýär olanlar berde. Koja salon, lüwmuz ba, munymyz biziň XL komplektasiýadyr. Bilen komplektasiýalaryny tanap berjek. L ba, prostoyol, mata salon elýär. L plus ba. SS ba. Şo men öňkü abzor eden bar, öz maşynymda men Highlander, mana şu SS'di. Soň 1000 XL'miz ba. Ondan soň limitedimiz ba. Ondan soň platinumumuz ba. Iň gymmadan platinumdur. Platinum has zady karoçy. Brown salon elýär, panorama elýär, hemme zatlary. Bahasam elbetde platinum gaty gymmat bolýar. Bulardan $10.000 üçin razniца oýnap bilýändir platinum. Türkmenistana gelip öz Highlander'ym süremdi. Iň gowran funksiyam şörde Afgondaçyk. Serediň. Aňardan maşin gelýär, mörtwe zona, mörtwe diýdim-de. Slepoy zona bolýar maşinna. Bilýänsiňiz maşin türp berenler. Bakoý serdeňde şördak maşin görnenok. Şonda şu ýanyp çykyp durýar, sarjy bolup gözüňe düşüp durýar. Maşynyň baglygyny aňlatýar. Gaty gow funksiýa, iň gowran funksiyam şu maşinna şu. Berde bakoý sazap bolýar. Çep bakaboy, bu sağ bakaboy. Gurya, atça, aynalar düşürýär, galdyrýar. Bolly üç köşük zat ýok. Cruise kontrolumuz elbetde bağlanır berde. Ondan da aşaram
öňdäki maşinada sazap bolýar. Şo maşin hayırlasa hayırlaya, gatalsa gatalya. Şo maşinin tezligi bilen hem sazap gitip bilýändir. Bärde şuňalçyk silinje barjaşmyz. Ýokary kem açylýar. Aşağı açylýar. Podogref sideni elbetde bar bärde, şuňalçyk bärde podstakannik. Şuloň şörti podsvetkal gelýän amadyr. Ýani. Şuňalçyk monitor özüne görä normal ýöne has uleden bolsalar gowardy. Öňki abzorda da aýtdym şuň monitoruny bir hil kiçik görýän men. Has uleden bolsalar da şulara derek şeýle monitor bolan bolsa, bularam bilemok injenerler çözmeler birazçyk eripçik. Ya şular aýryp ýokardan oýun bolsalarmy? Şuňa derek şeýle pol monitor bolansa has gowardy. Bu men pikirim. Siz näle garaýaňyz? Has ul bolansa has gowardy derek. Bärde bardaçogumuz. Bol ütkeşik zat ýok. Aşağı şuň plasmasdyr. Käbir adam diýe Highlander bu Camry crossover görnüşi, Jeep görnüşi diýilýär bizde. Gidete 15-20% dogram şol. Sebäbi başgarak beýik maşinalarla deňişdiregde elbetde bärde köp zady has prostoy edilen. Ana onu biz priznawać etmeli. Ýöne şoňa görä bahat arzan. Bu maşin crossower'ın budjetli varianty. Her bir adam özüne pozwol eder. Ýöne sen has gowra düşlesen, pulun köp bolsa X5 alýan. Has pulun kän bolsa M paketde alýan. Ana ol has idealny bolýar. Maşin sostoýanýasyna seredin, idealnijedir. Seri koja salon gelýär bu ýerde. Maşinde hiç ýyl çykdyjy ýok. Men uje ýa sorp gördüm muny. Häzir size görkezim. Olanlar bilen polnu привод amma we 2 vada samma. Bagajnigi elbetde pult açylýar. Ul bagajnigi bar ulanda 370 litr. Häzir hasym uloldyk bolýar muny. Uloldyk görkezek. Şey deyip çekken şunu. Şey deyip çekken bolýan. Ullakan bagajnik bolýar. Spalny bolýar. Bilýärler ana. Pirodada da gideňizde çygyňyza çaksa bagajnyga çöň oturup bolýandyr. Stol nakro edip bolýar. Öňkü sidenýelerim ýatdy. Bularam ýatdyandyr. Vapşe ul bagajnik bolýar. İçine matiza salıp bolýar da bir san matiza satyn alyp alkaýça koýlaňyz. Maşyn tutmak gerekär, şoň ýyna salyp bolýar. Şey diýip ýatyrýan. Onu ýatyryp oturjaklar, göräňiz nähil ul bolýar. Liboy da sygýar da. Opşam maşgal üçin ideal maşyn. Çekdiň, gallyrdyň. Liboy adam çek gallyryp bilýär. Gıýlan güýji etdi. Yeňilje edilen. Yapylşy elbetde knopkada bassyň. Öyle yapılıyor. Elim oysam yaparım karşı. Ayo durdu. Maşgal üçün ideal maşin şu. Şuva, Sienna va ikisi ul maşgalalar üçün ideal. Çağılaňyz adyňyz bar bolsa ýa-da Lexus'da dar bolýar. Owa gidersiňiz, mamalarna gidersiňiz çağalary. Şonda hemmesi sygýar dary. Motor. Göräňiz olanlar. Şurada şuna elbette pretenziya bar. Şuna bir zatçyk goýan bolsalar has gowalar. Ýa-ni men 3,5 motor 270 atyn güýji diýdim. Käbir ýerde 290 atyn güýji görkezýär. Onuň biz 270 diýip ýörüs, ýöne her istoçnikde her helekde. Haýsy has dogry, onu biz spesialny stanoga dakyp barlaýmasak barlap bolar. Bärde 3,5 motor. Ýa-ni haýsy 270 atyn güýji 0-dan 100-e çennem 8,5 sekund. Crossover üçün elbetde gowy. Motor V-obrazny elbetde nadёжny motor. Şu motoru erwet diýip jalb etip berýär, mene göremok. Siz gören bolsaňyz hökma suratda ýazyň. Araňyzda ussalar we oňarýanlar we hökma suratda ýazyň kommentariýada nähili şu. Bundan daşary bilen 2 edilik we 2lik motoram çykarlan. Ýöne biziň ýurdumyza gelenler hemmesi 3,5. Mene başga motorda Highlander görmedim. Siz gören bolsaňyz hökma suratda ýazyň kommentariýada. Maşynyň ýagdaýjygyny özüňiz görýäňiz, ussaňyz bar bolsa görkezin. Bezkljuçowy dostup bar bolanlar. Gurduň. Öyle açylýar, hesap atmak gerekär. Elbetde start stop durulanar. Ýa-ni aýtmak ýatdan çykdy. Otlan şuny özüňiz gördüňiz. Motoruň sesini hem eşitýänsiňiz. Şu wagt gapam açyk dur.
Motorda hiç ilişme sesi yok. Gülyal işliyor. Inni sürüp görelim. Hopsuzluğu yattan çıkaramdık. Karopka berde de Tiptronic durulunur. 8 skordur. Şonam soraýaňyz. Tiptroniň awja nämeligini bilýäňiz da, avtomat karopkada näme tapawdy? Avtomat karopka diňe avtomat bolýar. Tiptronic bolsa ruchnoyam geçirip bilýäňiz, ýagny mehanika ýalyk. Kaptaly goýýaňyz, saharpa etjän ronasoň. Ele öňe edýäňiz, gideseňizem düşýär. Skoro bu goşýar, bu da aýyrýar. Biz ýöne elbetde avtomatda süreriz. Men şonu ruchnoy edip hiç süremok. Öz maşynda da dün türk gördüm. Ýörüýti haýst eden oglanlar üçin test etdik. Basym aýratyn abzor çykar, karopka barada. Maşynyň şuma izolýasiýasy barada aýdaýyn oglanlar. Şuma izolýasiýasy gaty gowy. Men gowurýan şuma izolýasiýasyny kondisioneram öçürdüm. Gaty eşdilmesin diýip sömem gaýnaryn men ägel berdi. Maşyn sürýän beýik maşyn has gowurýanlar bar. Misal üçin men öz dogunum beýik maşyn, gateret gowurýar. Kiçik maşynyň beýigi gowurýar. Men äger ýes 2020 ýyl alasy melýär zatdan, o aýtdy näme gerek erik salany gowdy. Beýik maşynyň şunçy bar, bir hil beýik tutýarsyň. Ýolu has gowy kontrol edýän ýalyk özüň duýýan. Bir hil maşyn ýol tutuculugy da has gowy bir hil läň ýol seň elinde ýalyk da ana şonçy bar. Beýik tutýarsyň. Maňa особенно непривычно. Maňa aýratyn öwrenip bilemokda şuňa. Beýikde, sebäbi men beýik maşyn hiç süremok. Diňe şu abzorlarda süremesem. Men özüm beýik maşyny odien halap barmok. Edil Ford Raptor bolsa imенно daýow bar ana şonu gowurýan. Çöle ondan soň baryp eýlek-beýlek gitmäne ana olany gowy. Atak men sedan has gowurýan. Arada Highlander Land deňeşdiriň zat diýip ýazýanlar bar da Land Cruiser gowy Highlander. Olanlar Highlander budjet varianty, arzan varianty, Land Cruiser gymmat varianty. Land Cruiser hemme kişi üçin däl, ol has baý adamlar üçin. Düşünýärmi? Has bir näl premium klass maşyna Land Cruiser. 200'lük, 300'lük, 100'lük tapawdy ýok. Hersi öz döwrüniň premium klass maşyny. Onu Highlander bilen deňeşdirip bolanok. Highlander'ın bahasy häzir näçe şu? $23,000. Land Cruiser'ın bahasy näçe? $100,000, $80,000 şonňa. Has ulu klassa maşynlar da bolar. Indi nollan 60'ın barlanyň şoň. Elbetde ekonom rejim ba berdi. Gaty basmasaň ekonom. Ütköşük gaty kän ýakany 13 litr ýakka 100 kilometre galanam sürüşüňe bagly. Ýörüş gowy reska bildirýär, basaňda dyzaýa, o da näme üçin? Bu 2 vada bolan sebäpli dyzaýa. Polny приводы dyzanok, olan polny приводы 60-70 çeninde basaňda 4 direm işleýär. Şoň üçin dyzanok hemem razgonalçy has şaltyrak bolýar. Öňkü abzorlarda aýtdym, polny привод maşyn 4 direm işleýän maşyn, has çalt badalýandyr. Maşyn gowy, ýol tutuculugy, ýumşaklygy gowy bahasyna degen maşyn Highlander. Bu maşyn häzir ay noldan ýüzeçenli 8,5 sekund eýle beýle diýip aýtjaklar bolar da. Bu semeýin maşyn. Yani öýlenen ýa uluraq adamlar üçin çagal maşgaly spakoyna. Ana şoňalak adamlar üçin maşyn. Elbetde çöle da sürseň bolýar, mesele ýok. Awada sürseň bolýar. Batjak zady ýok, ýöne çöl üçin, aw üçin ulanjak bolsaňyz, onu polny привод alsaň has gowy bolar. Edil oň üçin. Bu garatskoy variant, hemem bu benzini az ýakkan bolmaly, eýlek gider. Galanam test edip gowy barlak görmediler. Ýumşaklygy gowy häzir şurda men size ýoluň büdürsüdir ýeri bar, pastaýana barlaýan. Ýörüş hem gowy şulan, ýörüşi ýaman gowy badalýan, şoňsy bar, şonu hökman turat aýdyp geçmeli, tormu tutuculugy hem gowy. Badalşy sedan ýalyk. Men ýadyňyza düşýärmi? 20 Highlander abzor edemde de aýtdym. Şu Highlanderlaryň badalşy gowy diýip. Gowy badalýanyň sebäbi maşyn ulu bolsa-da, uzunlygy 5 metr. Ýöne 5 metr diýip, häzir şurada dolsun ýazak, 4 metr 800 näçe şoňa gapyrdat. Agramam 2 tonna. 1995 kilem şoňa gapyrdat. Indi 2 tonni wala. Şondan
Gowrum bağ bolsa da maşinna ütköşük agram yok. Land Cruiser ýalak derler. Land elit agyr, oň hada goýan, başga oň bakasam has ýumşak, has komfort maşinalerde. Yol tutuculuk elbetde yolla basaňda da ýöreşem gowy. Mesele yok. Tormur tutuculugam gowy. ABS sistemi elbetde bar. Maşin gowy. Mene gowran şu 19 Highlander. Kim 19 Highlander gowranasa okman surat ýazın kommentariyada. Like koyun, paylaşın. Lastikam dur. Samsung kamera gelipdir. Samsung kamera tap bilmän işte absorçu. Razvaroda elbetde şulan. Siyanan könümünden has gowulmaly men ýalňyşmasam. Ýalňyş bilerdim ýöne. Elbetde kamera zadnýa vida ba, parktronik ba. Bluetooth'um ba. Maşin şu at motor işläp dur, çalaja kondisionerim işläp dur. Sesini eşitýäňizmi? Ütköşük daşyna ses berenok. Häzir motor öçürjek. Highlander'ın fanatlary, sizden hökman suratda like, kommentariýa garaşýanlar. Hökman suratda goýun we dostlaryň bilen paýlaşyň. Ana şuň ýaly abzor bolýar. Opşa maýdanda Highlander eret maşin däl. Gowy maşin, ähli universal maşin diýsem bolýar. Şu wagt Türkmenistanda Highlander'laryň bakasy 3-nji pakaleňasy $19.000 ýylyna görä. $19.000 28'e gidýändir. O da sebäbi näme? Raznica $10.000 bar diýersiň. Platinum gymmat gelýär. Radnoy A hiç degim ýok, olar biraz gymmadyrak gelýär. Men size şu aýdy götür, ýatlatýan. Sebäbi siziň özüňizem köp berde görünsiňiz. Men kän maşin bazarlara bardym, aýlanyp şu taýda 25 diýenem, 28 diýenem, sebäplerden düşünürän şu wagtda. Bazardaky çeken videolarymda men sebäp düşünürem. Okda diň aýdan bakas plança diýip sebäpini düşünürem. Şu wagt sebäpini düşünürem size. Her hil maşin we sastaýanýasy we degim agyrak bolup bilýär, ýeňilrak bolup bilýär. Ana aýrabag çykan bolup bilýär, çykmadyk bolup bilýär. Şo zatlara görä maşiniň bakasy ütgeýändir. Imенно şu 19 Highlander'laryň bakasy primerde şoň ýaly. Ýyly häzir 17-18 aşak düşdi. Şoňa görä baka arzanlaýar. Bu maşinimiz biziň ideal sastaýanyda gördüňiz Radnoy Ak. Hemme da arasaja hiç ýyl maşiny çykdaýjy ýok. Maşiniň bakasy $22.000. Bolýan ýerler $22.000. Siz ýazyň $22.000 degämi? $22.000 şu bakasyna maşin degämi degen okmak man suratda kommentariýa edin. Men size aýdaýyn, baka gowy. Sebäbi Radnoy Ak. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Galanam aşakda nomer durýar. Maňa ýazyň, jaň edin men size win koduny oklajak. Kredit zat bolýan däldir, soraýaňyzda kredit zat bolýan diýip ýok. Maşin menki däl. Tanış oglanyň biriniki, şonu men prosta abzor aldım we şu adam aýdýan bakasyny size. $22.000. Kime gyzykly bolsa arkaň habarlaşaýyn. Highlander barda näme aýdyp bermedik bolsam, hökman suratda kommentariýa ýazyň. Maşiniň minusy bar ýazyň, plusy bar ýazyň. Öz pikirleriňizi hökman suratda ýazyň, kommentariýada aktivist görkezin. Şoňa görä has köp video çekirnýär. Bizim ýurdumyzda realny gaty kän oglan arzu edýär, gaty kän adam arzu edýär. Ula adamlarym, ýaş oglanlarym arzu edip berýär. Gaty kän Highlander şu wagt tut kän tut tawlan näle kolla. Şoň ýerini tutup barýar. Şu Highlanderlar. Galanam ýene bir 4 ýaşlyk geçsin, ondan görürüz. Savremen dilli aýdamda, TikTokçylaryň dilini aýdamda trend diýin. Trend bolup barýar şu Highlanderlar, Highlander diýip. Bulan 10 kişi, 13, 14, 10 ýaş bar ýyllary. Ana olar am gowurýarlar. Ikinji pakaleňa. Birinji pakaleňa men görmedim şu wagt. Türkmenistanda ýok bu kada diýip pikirledim. Ikinji pakaleňasyny restylingyny has gowurýarlar bärde. Men doğunyň toýuna da şonu bedäpdik, sneshkasyny. Kim şuňa Highlander arzu edip berýän bolsa, oglanlar her biriňize nesip etsin, halalca işläp öz puluňyzy gazanmak. Iň esasy adam janyňy sag bolsun, galan lat bolur.